Varşavada insan gymmatlyklary ýygnagyna Türkmenistan wakasy. 26 sentýabrda Polşanyň Daşary işler ministrliginiň teklibi bilen Varşavada insan gymmatlyklary boýunça ýygnag açyldy. Oňa Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk gullugynyň agzalarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň resmi wekiliýetleri gatnaşýar. Çäre Softel mehmanhanasyna geçirilýär. 27 sentýabrda saat 13:00-da esasy umum mejlisden soň Demokratik institutlar, demokratik saýlawlar Türkmen Helsinki Adam hukuklary gaznasynyň başlygy Täjegül Begmedowa resmi Türkmen wekiliýetiniň başlygy Şemşat Atajanowanyň ýanyna bardy. Delegasiýa şeýle hem Baýly Seýilow, Maýsa Muradowa we başga da iki adam gatnaşýar. İnsan hukuklaryny goraýjy delegasiýa agzalarynyň Türkmenistana hakyky adam hukuklary meselesini ara alyp maslahatlaşmak üçin biraz wagt sarp etmegini isledi. Geňzat Şemşat Atajanowa guramaçylyk meselelerini çözýän adam hökmünde ýaş türkmeni Baýly Seýilowa görkezdi. Ýöne ol hem ýüzüni sallap ikirjiňlenip soňrak sora diýdi. Haçan we kimden diýen soraga bolsa inkar edip başlady. Begmedowa: "Näme gorkýarsyňyz? Men sizi surata düşüremok, video düşüremok. Diňe köpden bäri dowam edýän meseleleri ara alyp maslahatlaşmagy teklip edýärin" diýip sorady. Gynansaňam delegasiýa agzalary gyssaly daşlaşyp gitdiler. Gijrak mälim bolşýaly Softel mehmanhanasynyň öňüne köçedi. Delegasiýa ýaş türkmen blogçysy Nurmuhammed Anaýew bilen gawatlaşypdyr. Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki gaznasy bilen geçirilen söhbetdeşlikde Nurmuhammed Anaýew: "Men olar bilen söhbetdeşlik geçirmegi makul bildim we video ýazga düşürüp sora bermäge başladym. Salam, siz Türkmen wekiliýetiniň wekilleri, size bir sora berip bilermi? Alad etmäň, bu ýerde Ýewropada video düşürmek gadagan däl. Häzirki wagtda türkmenleriň hukuklary bilen baglanşykly ýurtda nähilip göçmeleriň bardygyny bize gurrun berer misiniz?" Gynansaňam dymdylar. Delegasiýa agzalarynyň inýaşy Baýly Seýilow ýygynagyň geçiriljek binasyna gaýdyp geldi we garawullary men hakda arz etdi. Şeýle hem maňa basyş edip videony aýyrmagymy talap etdi. Şol bir wagtyň özünde Seýilow: "Siz türkmenler Ýewropada hem talaplarymyzy ýerine ýetirersiňiz" diýdi. Duşun howpsuzlyk bölüminiň ýolbaşçysy onuň ýüzüne ýerdi we ol hem videonyň aýrylmagyny talap edip başlady. "Men Ýewropada, demokratik Polşada blogerlaryň medeniýet azatlygyna hukugymyzy göz öňünde tutup alalaşmadym. Hiç kimin hakykaty beýan etmegimizi gadagan etmäne haky ýok." Seýilow garawuldan polisiýa jaň etmegini talap edip başlady. Gelen 5 polisiýa işgäriniň kömegi bilen meni tutsaw etjekdiklerini aýdyp, videony pozmaga mejbur etdiler. Bu waka dürli ýurtlardan gelen köp sanly adam hukuklary aktivistleri ýaly, şol sanly Türkmen Helsinki gaznasynyň agzasy Anna Durdy Hacıyew hem şaýat boldy. Şol gün akşam Türkmen blogçysy söz azatlygy hukugyny bozan Türkmen delegasiýasyna garşy Warşawadaky polisiýa şikaýet etdi.